Halid ibn Welid, Halid ibn Welid razyýallahu anhu Seýfullahil Meslul diýen lagabyny alan adam. Seýful Islam diýen lagabyny alan adam. Tamamy jahatlarda, tamamy uruşlarda safa awwelde serdar bolup jan fidaýy eden adam. Pygamber aleýhissalamyň buzurg kerim sahabalarynyň biri. Şol Kurany eline alar diýe. Kurna Kurany eline alyp aglardy diýe. Ogşardy diýe Kurany. Ey Allah'ın mübarek kelamy. Meni jihad etmek. Allah'ın yolunda mudam murşidi gezmek. Seni okymadan, seni mutala etmeden meşgul etdi beni. Eý bar Hudaýa, men seň ýoluňda gezip ýörün ýa Allah. Seniň kelamy janym bilen söýýän. Gije gündiz gözüme sürme edip şu kelamy okyjak. Emma bi gadry şahada gitýän. Rahnemaýy etýän. Gije gündiz şonuň fikrinde, şonuň gaýgysynda, saferde. Gije gündiz öýe giremah, gije gündiz jahatda. Kuran okymak bilen meşgul bolýan eý bar Hudaýa diýip ogşap-ogşap goýaryp diýen musulman doganlar. Biz kyýamat gününde Hudaý Taala bizden sorasa, eý bendem, eý jawan, saňa 50 ýyl ýaş berdim, 70 ýyl, 80 ýyl ýaş berdim. Meniň Kuranymdan näme mutala etdiň? Meniň Kuranymdan näme öwrendiň? Meniň şeriatymdan näme bildiň diýip sorasa, näme jogap berjek eziz musulman doganlar? Aýa biziň jogap bermäne jogabymyz barmy? Pikir edeýliň şu zatlara gara gözüňiz döneýin. Biz Kurandan boş barýak hemmämiz. Şeriatdan köp adamlar biziň aramyzda boş. Etteýýatyny bilmeýän, Allahümme inna nesteinükäsini bilmeýän, Elhemi bilmeýän, Kulhullany bilmeýän adamlar biziň aramyzda kän eziz musulman doganlar. Beýtmäýliň, ähmiýet bereýliň.